سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيبا بنا يا كرام. Hadis-i merfu'da geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytlar. Men aytdym diýdi, ey Rab, ashabi, meniň yaranlarym soň maňa aýdylýar diýdi. Sen bilen ýok ki sen dünýäden gidenden soň näme iş etdi seniň ummatyň? O bilen men aýtdym diýdi. Hem çunanik Abdusalih aýtýar. Ya Hazreti İsa aleyhisselam aýtýar. Wa kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. Boldum men gawah şol ummata madamy ki ummatyň içinde bilen men nigahbandym, muhafyzdym. Emma lekin men dünýäden gidenden soň ummat näme zatlary ijad etdiler onu bilem ýok diýip aýtdy. Aşo jatdan sohbet Allah'a rahmetullahi aleyh diyor. Bu ummatlar acap zişt etti halın. Bu ummatlar acap zişt etti halın yapar bid'at bilen sünnet cemalın. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem dünýäden giden soň bu ummatlar da işine zişt etti, bedetti dedi. Yapar bid'at bilen sünnet cemalın, sünnetin görkünäm diýip bid'at bilen ýapýar dedi. Sünnetin özünde hile hoşroýluk, görk onda var. Her wagtki bir adam bir bid'atya giriptar bolsa diýipdi, mukabylda sünnet ordadan göterildi. Şoň üçin aýtdy Safa baba, bu ummatlar ajap zişt etdi halyn, bu ummatlarda ajap gynçylyga goýdy halyny. Yapar bid'at bilen sünnet cemaly. Her wagtki şul ayeti kerime inde in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Şul ayet inde. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem gijesin zinde etdi. Şul ayet bilen turýardylar, şul ayet bilen oturýardylar, şul ayet bilen secde etýärdiler. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem bir gijeni şul ayetin üstünde ötgören ekenler. Şu ayetin üstünde ötgören ekenler. Şul ayeti okuyup turýardylar. Yani namazda, kıyamda okuyotdular. Ve şu ayet bilen oturuyotdular. Şu ayeti okuyup secde etiyotdular. İzin aytiyotdular, ummati, ummati, ya Rab. Ey Perverdigar, men ummatim mağfiret et, men ummatim mağfiret et. Resulü Huda sallallahu aleyhi ve sellem ummatin gamını yotdular. Pebeka, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlayotdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağlamaklığı näme jähetden? Sizin gammy diýip ağlady şol. Şu ummatın gamını ip ağladılar. Bolmasa olaryň nejaty ýaqyn. Olaryň nejaty ýaqyn ulul azm peýgamber ol, ahirin peýgamber ol. Allah subhanahu wa ta'alanyň mahbuby ol. Amma olar şul ayeti ta bir gijanyň özünde şul ayeti okyp turýardylar, şul ayeti okyp oturýardylar, secde etýärdiler, dua etýärdiler, ummati, ummati ya Rab. Ey Perwerdigar, men ummatim afwat. Ey Perwerdigar, men ummatim mağfiret et. Soň ağlaýardylar. Hazreti Cebrail aleyhisselam indi. Aýtdy ki Allah Taala sana salam etdi ey Muhammed. İznen aýtdy ki inna sanurdika fi ummatika wa la nasuuka. Bu Allah Taala aýtýar. Tizlikde hoş eder seni ummatyňda we seni haf etmez. Hazreti Abdullah bin Amr bin As aýtýar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tilawet etdi Allah Taalanyň kowluny İbrahim aleyhisselamyň barasynda. Rabbi innahunna adlalna katiran minin nasi femen tabi'ani fe innahu minni. Hazreti İsa İbrahim aleyhisselam etdi, ey Perwerdigara, innahunna adlalna katiran, bişek şümerdimler köp bela insanlar gumrah etdiler. Femen tabi'ani fe innahu minni. Bes bir adam eki maňa tirkeşdi, bes ol meniň jümlemden. Yenem Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İsa aleyhisselamyň kowluny tilawet etdiler. In tu'azzibhum fe innahum ibaduk ve in taghfir lahum fe innaka antal azizul hakim. Eger azap berseň sen şolara besbeşek şol seniň bendeleriň, eger geçseň şolaryň günahlarını geçseň besbeşek sen galyp ba hikmet. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem şu ayet okuyundan soň mübarek ellerini götürdüler ve qal dua etdi Allahumma ummati ve beka. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ayet okuyundan soň ey Allah meniň ummatim afwat, ummatim mağfiret et diýip ağladylar. Peygamber aleyhissalatu vesselam ummat üçin kança göz ýaşadan eken. Bir gijanyň özünde rekat namazda bir ayeti tekrar edip ga kıyamda, ga secdede, ga qadada ummatyň hakyna dua eden eken. Ey Allah, men ummatymy afu mağfiret et. Soň ağladylar. Hazrat Cebrail aleyhisselam
ve Hazreti Hudavand Mutala etti: "Ey Cebrail, izhab ila Muhammedin feselhu ma yubkika." Sen bar da Muhammedin yanına bar sonra. Şunu näme aglatýar sen diýip. Hazreti Cebrail aleyhissalam Peygamber aleyhissalamyň yanına gelip sorady. Habar berdi Allah Taala'nın aýdan: "Ey Muhammed, seni näme zat aglatýar?" Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem habar berdiler. Ağlamaklyň wejini, ummatyň gaýgysynda, ummatyň nejatynda, ummat nejat ýafta bolup dünýäden gitse, cennet bap bolup dünýäden gitse, hemme kim muslihu fermanberdar bolsa, şonuň pikrinde Peygamber aleyhissalam ağlamaklygy. Hazreti Cebrail aýtdy. Allah Taala aýtdy diýdi: "Ey Cebrail, sen bar Muhammedin ýanyna bar. Barıp şunu aýt diýdi: Inna sanurdika fi ummatika wa la nasuuka." Tiyirlikde sen ummatyň barasynda hoş eder, seni gamgyny perişan etmez. Başga bir rivayetde gelýär: "Kıyamat gün Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem hemme peygamberler nefsi nefsi diýip duran zaman, öz nefsini gaýgyryp endamlaryna lerze we hereket gelip duran zaman Peygamber aleyhissalam mübarek maňlaýlaryny secdeye goýup ýykylmaly, dua etmeli. Ol mukdariki Allah halýar. Şu pillasynda Allah subhanahu wa taala tarapdan aýdylar diýipdir: "Ey Muhammed, sen kelläň götür." Peygamber aleyhissalatu ve men seninde hoş etjek ummatyň barasynda seni tezlikde hoş eder, seni gamgyn etmez. Peygamber aleyhissalam maňlaýyny secdeden götüren zaman näme diýer diýipdir: "İzen la arzihi wahidun min ummati fin-nar." O wagt men hoş bolmaýan ki meniň bir perdi ummatym dozaqy bolsa. Peygamber aleyhissalam ummat için kança mehriban ekan. Bir perdi keleme goýun özi dozaqy bolsa, men şonuň o wagt men hoş bolmaýan diýdi. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem kança şafiq we mehriban ekan ummatyna. "In tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Eger sen azap bersen sen şolary fa innahum ibaduk, beşek ol senin bendeleriň, we in taghfir lahum, eger geçsen sen şolary fa innaka antal azizul hakim, beşek sen galyp el hakim ba hikmet. Qala